şonu laqalım. Şonu aýdaýyn hani birden meni ýalpylaýşyna terepde ýüzümiň ýanqysy çalanma ýetişdim çalmadym gözüme göz alty çalym qara krem güneş krem kakmalygy. Şolary ýaly gaty görmäň menden. Hani diýänime ýöne birazajyk herkimiň çagasy özüne wagtylym. Öňüňizde söýüň. Öňüňizde açyk-goçyk edin. Onu gyýyrýam, adam tutup durmaýyn, ady hiç kulagymdan öňden o şey dediňiz. Plani, bitme. Ediýär. Ol ediýär, wapşy. Gyýyrýar ada ýene şeýler. Plani, edir sen firik. Ediýär. Otup hasam video, hasam baryp şon bursam, anasan ağlap hat beterläýerdim, ka bilemok da.